Gepleyer Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Korrupsiýa boýunça derňe geçirýän Transparency International adly halkara uramasy Gündäki Ýewropa we Merkezi Aziýa regionlarynyň döwlet puwdagynda korrupsiýanyň derejesini gowşatmakda üstünlük gazanyp bilmänligini we munyň tutuş regionda demokratiýa we höküm salýanlygyny aýdýar. Guramanyň 29-njy ýanwarda çap eden 180 ýurdy öz içine alýan hatawatynda Türkmenistan 20 bal bilen 161-nji setirde ýerleşdirildi we Gündäki Ýewropa hem Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda korrupsiýa derejesi boýunça iň erbedi hasaplandy. Munyň bilen bir wagtda da ýurdun ýolbaşçylary korrupsiýa garşy güreşi ileri tutýan maksatlarynyň biri hökmünde elan edýärler. Ýa-ni ýakynda Türkmenistanyň ykdysady jinaýatçylyklar boýunça döwlet gullugy İçeri işler Ministrliginiň düzümine goşuldy. Prezidentiň 25-nji ýanwarda gol çeken kararyna görä bu çär ykdysady jinaýatçylyklaryň öňüni almak we kanun goraýjy edaralaryň işini kämilleşdirmek üçin kabul edilipdir. Muňa garamazdan Türkmenistan dünýä ýüzünde iň korrumpirlenen ýurt bolmagynda galýar. Transparency International uramasynyň 29-njy ýanwarda çap eden hatawatyna görä siýasy erkisligiň bolmazlygy, döwlet institutlarynyň gowşaklygy we siýasy azatlyklaryň uzypsyzlygy korrupsiýanyň gülläp ösmegi we garşylygyň uly bolmazlygy üçin şert döredýär. Diýde hatawatda bellenişine görä ýurtlaryň köpüsiniň korrupsiýa gözükçülük etmäge ukypsyzlygy tutuş dünýäde demokratiýanyň krizisine itergi berýär. Adatlyň Telegram sosial ulgamyna sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlew bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Habarlar gündäligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. Aşgabatyň bazarlarynda söwdegärler Türkmenistanyň yerli firmalary tarapyndan öndürilen zaýy harytlary satmaga mejbur edilýär. Söwdegärler özlerine täze harytlary satmaga ruhsat berilmeýändigi sebäpli maddi ziýan çekýändiklerini aýdýarlar. Bizi Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşigine agdaýady Türkmenistanyň Sowda we Daşary ykdysady aratnaşyklar ministrligine degişli firmalaryň möhleti geçen harytlaryny satdyrýarlar. Öz getirýän täze harytlarymyzy satsak, onda bazardaky ýerimizin elimizden alınjakdygyny duýdurýarlar. Hatda bir näçe söwdegäri talaba boyun bolonok düzgünü bozýan diýip bazardan kowdular diýip Adatlyk Radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biri bilen anonim şertde söhbetdeş bolan aşgabatly söwdegärleriň biri aýtdy. Paýtagtyň äle moşar bazaryndaky söwdegäriň aýtmagyna görä, olar häzir ziýan çekip diýenýaly işleýärler ýöne özleriniň bazardaky söwda tekçilerini ýitirmejek bolup bu ýagdaýa çydaýarlar. Bazarlardaky daýy harytlaryň arasynda 1 kilogramy 6-8 manatdan satylýan ownuq almalar, 6-8 manatdan satylýan pomidorlar, 8-10 manatdan satylýan kartoşkalar, 6 manatdan satylýan bananlar we 9-10 manatdan satylýan armutlar ýaly azyk önümleri bar. Ýöne habarçy olaryň 20-sinden biriniň awatdygyny aýdyp, olary satyn alar ýaly däl diýär. Bu harytlaryň daşy däjek, içmejek diýilýär. Sebäbi, meselem banan daşyndan göräýmäge gülýaly. Ýöne onuň gabagyny aýyrsaň, içi edil kömür çalynan ýaly hüýt gara. Kartoşkanyň gabagy tüýdülip dur. Armutlar, pomidorlar gapgara erep akyp barýar. Aljylaryň käbiri alary zat tapman ýygyna gidýär. Käbiri harytlaryň arasynda saýlap, ýek-tük satyn alýar diýip habarçy aýtdy. Adatlyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Aşgabatyň äle moşar bazar administrasiýasynyň iki işgäri möhleti geçen harytlaryň satylmagyna özleriniň etjek alajynyň ýokdugyna, sebäbi munyň ýokardan berilen görkezmedigini aýtmak bilen çäklenýärler. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde Maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. 26-njy ýanwarda Tehrana Türkmenistanyň we Iranyň daşary işler ministrleriniň orunmasarlarynyň derejesine syýasy geňeşmeler geçirildi. Bu barada Türkmenistanyň daşary işler ministrligi maglumat çap etdi. Tehrana sapar eden Türkmen wekiliýetine Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunmasary Wepa Hajiýew ýol başçylyk etdi. Türkmen delegasiýasy ýekşenbe güni Iranyň daşary işler ministri Javad Zarif bilen hem duşuşdy.
29-njy ýanwarda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy hökümete ýakyn çeşmesiniň sözlerine salgylanyp, duşuşuklaryň barşyna taraplaryň arasyny dowam edýän gaz dawalarynyň hem maslahat edilendigini habar berdi. Ýatlasak 2017-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistan Irana ýiberýän gazyny togtadypdy. 2018-nji ýylyň awgust aýyna gaz dawasy bilen bagly taraplar birek-biregi halkara arbitraj suduna berdi. Iki ýurduň arasyndaky energiýa gatnaşyklарyndan habarly hökümete ýakyn çeşme Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysyna beren gurrungyny soňky gepleşiklerde gaz dawalarynyň maslahat edilendigini şeýle gurrun berdi. Türkmen delegasiýasy beýleki meseleleri bilen bir hatarda gaz dawasyny dostlukly çözmegi teklip etdi. Ýöne biz gaz bermek beýt edip üstesine olar suwda berenden soň Iran sypaýçylyk bilen ýylgyryp muny ret edýär. Köpler suwda işiniň biziň peýdamyzda çözülmejekdigini aýdýar diýip hökümete ýakyn çeşme medeniýetde çykyş etmäge ygtyýarsyz bolan soň atlandyrylmazlyk şertini Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Iranyň Tasnim habar agentliginiň ýazmagyna görä Iranyň Daşary işler ministri Javad Zarif Türkmen delegasiýasy bilen 27-nji ýanwarda geçiren duşugyny halkara proýektler boýunça Türkmenistan bilen hazırda hyzmatdaşlygy ýözleriniň taýýardygyny aýdypdyr. Bar bolan päsgelçilikleri aradan aýyrmak arkaly biz Iran bilen iki taraplaryň dostlukly gatnaşyklarymyzy giňetmäge hemde hyzmatdaşlygy ösdürmäge mümkinçilik döretmäge finansiýar syp Wefa Hajiýew Iranyň Tasnim habar agentligine sitirlendi. İki ýurduň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary hiç bir mesele täsir etmeli däldir diýip Iranyň döwlet ýeçiligindäki Irna habar agentligi Javad Zarifiň sözlerini getirýär. Türkmenistan'dan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her iki hepdeden täzelep durmagy unutmaň.